Biz yazmak üçün, bellemek üçün günlük durmuşumuzda sağlı teknologiyalardan başka da adekvatda olan yani bir neçe zatlarımız var. Şoların içinde şu sıylayan, şu görüyen kalamımız bizim durmuşumuzdaki öz ornunu yitirmedi. Bu demek biz hazırki wagtlarda da kalamların bir neçe görünüşlerinden izletilip peyda bolýar. Öňe siz bir wagt pikirlenip gördüňizmi? Kalamlar näme ýadyda we näme üçin döredildi? Şu zatlar bilesin gelýär, bolsa bunu kepleşemiz. Günden gün senin üçün biz bilesin gelýär kepleşemizde şu portatda başlaýar. Assalamu alaykum, Türkmen Portal web saytynyň mehriban tomuşçylary. Adamzat taryhyny ilkinji ýazyw dürli görnüşli geometrik şekiller arkaly beýan edilipdir. İlkinji şekiller daş ýa-da hek bilen agaçlaryň, gaýalaryň ýüzüne çyzylyp hemde oýulyp ýazylypdyr. Bu ilkinji ýazyw enlikleri bolup, aň düşünjäniň üsmegine şeýle-de ýazyw esbabynyň täze görnüşleriniň kämilleşmegine getiripdir. Ine mehribanlar ilki durmuş jemgyýetiniň kem-kemden döredip kämilleşdiren güýmençidir öwrülmek maksatly çemeleşmelerinden soňra wagtyň geçmegi bilen birek bilen habarlaşmaga ýardam eden hat oýlanyp tapylypdyr. Hat ýazmak üçin bolsa ýazylanyna ýyzgallaryan haýsydyr bir serişdäniň bolmak hükmany faktdyr. Şeýlelik bilen ýazmagy mümkinçilik berýän serişde, ýagny häzirki galam ýaly bolmasa-da, onu alamatlandyrýan ilkinji galam, ýani goşadyrnakda galam oýlanyp tapylypdyr. Mehriban adamlar, näme bardy gurrun içine bunu öňüňiz öwrendiňiz. Indi gelin şolar bardy hat giň işleýin gurrun edelim. Başlaýar. Tahminan 1560-njy ýylda Italian nitjarçylary Simonion we Lindiana Barmacocci tarapyndan galamyň ilkinji görnüşi oýlanyp tapylýar. Olar arça agazynyň içi boş taýajagynyň içine gara renk ýerleşdirip ilkinji galam döretip başartdyrlar. Köp wagt geçmänkä has ýokary täýärden oýlanyp, deň iki kesilen agazyň içini dik oýup, oňa grafiti ýerleşdiren soňlar yarım bölekler bir-birine ýelmeýärler. Bu oýlanyp tapylan täze usul häzirki günlere çenlik hem görnüşini ýitirmän saklap gelýär. Grafit mineraly ilkinji gedek 1654-nji ýylda Angliýada ýüze çykarylýar. Elinde oňoýly durmak üçin ilk ilkeler grafit taýaçyklarynyň daşyna der saralypdyr. 1662-nji ýylda Germaniýanyň Nürnberg şäherinde grafit külkösünden grafit taýaçygynyň gaýtadan işlenip taýýarlanan görnüşiniň oýlanyp tapylmagy bilen galamyň önemçiligi giňden ýola goýulýar. 1775-nji ýylda Fransaly Nicolas Jacques agaçdan galamyň inçe görnüşini, ýani grafit garnysynyň iki taýaçygyň içine ýerleşdirilen görnüşini ýasaýar. Jacques Cantet 1795-nji ýylda galam öndürmek maksady bilen patent alandan soňra öz adyny göterýän galam fabrikanyň düýbini tutýar. Häzirki wagtda Pariziň Cantet kärhanasynyň önümleri önüm öndürmekde öňde barjy bir kompaniýalaryň biri hesaplanýar. Kagazda tekelçe ýyzgaldyr, ýani elin hapalayan grafiti daşlyk ýasamak pikir bir ýerden ýöze çykýar. Ilkilkiler grafit metal turbaçygynyň içine doldurylyp, ol diňe hat ýazmak üçin näle eýsem beze üçin hem bir dekor hükmünde ulanylypdyr. 1838-nji ýylda Angliýaly Henry Bessemer grafitden has kämil galam esbabyny ýasamagyň hüttesinden gelipdir. 1858-nji ýylda Hyman Lipman ýazyw esbabynyň bir ucuna berkidilen bozguçly galamyna patent alypdyr. Bu adaty önümçilik bolsa-da, hemmemiziň bilşimi diýaly ýazan hatlanmady eliýetler bozmakda giňden mümkinçilik berýän zatdyr. Ne özüňiz pikirlenip görüň, galamma oturup ýazýan bir denem kelleň öyle wagtyny pozmala dip. Edil şonu islenlik durmuşda, islenlik zatda bolşy ýaly gerek zat ýanragynda näçe bolsa şonça da goşa sebäpden galamyň öz dipetinde bozguçyň bolmagy bir innowasion bir itergi bermegi başardyr. Şondan soň bozguçly galamlaryň dürli görnüşleri ýüze çykyp başlaýar. Edward Faber 1861-nji ýylda Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň New York şäherinde ilkinji galam önümçilik kärhanasynyň düýbini tutýar. Şondan soň hem galamlaryň köpçülikligiň günnelik durmuşy ulanmagynyň ähmiýeti hasy artyp başlaýar we bu işler ýer ýüzüniň ähli ýerlerine ýaýrayar. Galam önümçiliginiň giň gerime eýe bolmagy renkli galamlaryň döredilmegine ýol açýar. Dürli kirli galamlary öndürmek üçin bolsa galamyň grifiline, ýagny içki ýadyan bölegine kaolin, has takyky ýörüýte ýelim bilen garylan mel goşup, oňy hem her kili renkdäki renkleýijiler bilen garýalar. Şeýdi hem renkli galamlar emele gelýär mehribanlar. Bugünkü günde agaç daşly galamlaryň döredilmegine 200 ýyldan gowrak wagt geçip, häzirki wagtda olaryň grafit, gaty grafit, soğuk grafit, kömürli, uglerodly, renkli, ýagly we akvarelli galamlar ýaly bir näçe görnüşleri bar. Galamyň hiliniň derejesini bolsa urga çydamlylygyny, ýonylan mahal döwülmeýänligini,
ýadanynda kagdy deper ýetirmeýänligi, bolguç bilen çalt bolup öçürüp, ýagny bolup bolýanlygy bilen ölçäp nazarlap bolýar. Ine şu gijejek barlyklar käbir ýerlerde, ine mysal üçin aýdygynda uly gowrumly binalaryň we deskalaryň gurulşynyň çyzgysyna, ulanylýan ýerlerine uly tapawdy bildirýän galam görnüşleri ören uly peýdaly aýratyllyga eýedir. Çünki galamlaryň häzirki wagtda täzeden täze görnüşleriniň oýlanyp tapylmagy, olaryň täze tehnologiýalary eýe bolan şertleriň ýüze çykmagyna garamazdan hem binagarlyk işinde oku işlerine ve durly maksatly ofislarda şeýle de kosmetika bedek işlerine giňden peýdalanýanlygyna şaýat bolýar. Galamyň döreş taryhy barada esasy maglumatlary belläp geçdik. Indi olaryň mümkinçilikleri we peýdalanşy bilen hem baglanşykly käbir gyzykly maglumatlary üns çekmek bilen mehruarlar. Mysal üçin bir galamyň grifeli bilen üznüksiz 56 kilometrlik çyzgy çyzmak mümkin. Başgaça aýdygynda bu ortaça 45.000 sany sözü ýazmaga niýetlenen diýildigidir. Galam bilen suwun astyna da kosmos giňişligine de ýazmak bolýar. Bular eýem tejribe edilen ýagdaýlardyr, ýagny anyk faktlar. Gara galam bilen döredilýän ajaýyp grafika şekillendirişden goty iň bir çylşyrymly stilleriň bir hasap edilýär. Çünki grafika esasyna çyzgylaryň üstü bilen çekilen suraty gaýtalamak mümkin däldir. Galam sözüniň rusça aýdylyşy ýaly karandaş sözi türk sözleriniň baglanşygyndan ýüze çykypdyr diýip çaklanýar. Muňa laýyklykda gara, ýagny daş bolsa daş diýen manyny berýär. Gara daş, karandaş şondan emele gelipdir diýen çaklamalar bar. Dowam edýär. Bir agaçdan 300.000 sany galam öndürip bolýar. Ýöne elbetde agaçlar köp çapmaly ekologiýamyza ziýan. Dünýäde iň gymmat galamyň bahasy 12.800 Amerikanyň Birleşmiş Ştatlarynyň dollaryna barabardyr. Onuň daşky örtügi zeytun ağacyndan edilip 18 karatlyk ak gyzyl çaylanlar. Ak gyzyl demek ak bely zolata mehruarlar. Ak gyzyl diýsem gaýdyýarmy? Onuň öndürlenine 250 ýyla golay wagt geçip barýar. Ine mehruan ýerleşler ediz watandaşlar bu kepleşigimizde galamlaryň döreýişi, aýratyrlygy, üýtgeşik faktlar barda paýlaşmakdan da namazam şulardan ibarat. Kepleşigimizde düşünen bolsaňyz we tähelçede göwnüňizde turan bolsa mehruarlar hökmät suratda like goýun, tesir ýazyn, paýlaşyň we umumyň galan da özüňiz bilýär. Biz bolsa mehruarlar siziň bilen hoşlaşamyk. Sebäbi Türkmen portal hemişe online ýadyňyzdan çykarmak. Türkmen portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňidir. Ýene kepleşiklerimizde görüşýänçek, hoşda bolan mehruarlar.